Türkmenistanda bankomatlardan çekip bolan pulun gündelik çägi 20% arttırıldy. Mundan belek her günde hasapdan 1000 manat çekip bolar. Emma bu diňe bankomatda yeterlik pulun bolan ýagdaýynda mümkin. Azatlyň habarçylary täze düzgünüň ilata ýetiren täsirleri barada habar berýärler. Resmi taýdan her gece gündizde bankomatlardan 800 manatdan köp pulu çekmäge ruhsat berilmedik ýagdaýynda bankomatlarda nakt pul tapdyrmadyk wagtynda Türkmenistanyň Merkezi Banky täzirçilik banklarynyň ýol başçylaryna 24 sagatyň dowamında bir hasapdan çekip bolýan nakt puluň çägini 1000 manada çenli arttyrmaga görkezme berdi diýip Türkmenistanyň bank ulgamyndaky çeşmeler aýdýar. Ýurdun ýylaty öz aýlyklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny naktlaşdyrmakda ençeme ýyl bäri uly kynçylyk çeker. Her ayın başında bankomatlaryň öňünde gece gündüz nowatlar döreýär. Bankomatlaryň içine goýulan pul az bolup hemme ýetmeýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň käbiri naktlaşdyrmagy ruhsat berilen puluň mukdarynyň 800-den 1000 manada çenli arttyrylandygy barada bir-birinden bilip galandygyny gürrüň berdiler. Beýlekler banklara baranlarynda bildirişi görünligini bellediler. Bu täzelik baradaky habarlar sosial mediada hem peýda boldy. Emma täze düzgüne görä has köp pul çekmek üçin pulun bankomatlarda bolmagy derur. Häzir bu habary esitip plastik kartlaryndaki pullaryny naktlaşdyrmak üçin uzakly gün içi pullu bankomat gözleýän adamlar köpeldi. Emma haýsy bankomata barsalar içinde pul ýok. Adamlar bizi içi pullu bankomat gözläp 200 manadymyzy taksa gitdi. Hiç bankomatda nagt pul ýok diýen kän. Dip çeşmeleriň biri 25-nji ýunda habar berdi. Azatlyk radiosu täze düzgün barada Türkmenistanyň Merkezi Bankyndan we bank işgärlerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar bankda pul bolmasa naktlaşdyrmagyň çägini 200 manat köpeltmegiň manysy näme diýen sowaly orta atýarlar. Adamlar muňa şatlanmalymy ýa-da däldigini bilmeýärler. Döwlet edaralaryny işleýänler häzir aýlygyna garaşýarlar we puly naktlaşdyryp görmäge höweslenýänler hem bar diýip ýene bir Türkmenistanly aýdýar. Çeşmeleriň ýene biri täzeligi begenmeýänligini aýdyp, sebäbi bankomatlar köplenç boş durka bir gezekde çekip bolýan puluň mukdarynyň köpöldülmeginden soň nakt puluň has hem tiz gutarmagyndan howatyrlanýarlar. Köp adam öz aralaryna muny asla boş gabar hasap etmeýärler. Birinki ýaly beýdip bankomatdan pul naktlaşdyrsa begenip başyna silýän adam başga ýurtlarda ýok. Öň adamlar pul naktlaşdyrmak üçin uzakly gün bankomatlaryň agdyna nowaty durýan bolsa, inni gije günni durarsyň. Öňem hemme nagt pul ýetmezdi. Bankomat tiz boşardy. Adamlar haçan täzeden pul salynýar diýip nowatyny bolman pul salynýança durardylar. Inni pul has tiz gutarar. Dip ýene bir çeşme aýdýar. Türkmenistanlylar aýlyklarynyň pensiýalarynyň uzypsız bolup üstesine bankomatlardaky nakt pul gutçylygynyň ýylatyň gündäki durmuşyny aňryçak derejede agyrlaşdyrýanlygyny bellärler. Adamlar beýdip kösemän asla nagtlaşdyryp bolýan pulu çäklendirmeleri aýyrmaly. Adamlar aýlygyny bir gezekde çekenne näme bolýar? Dip çeşme aýdýar. Täze düzgüne görä bank hasabyndan 24 sagatyň dowamında çekip bolýan puluň 1000 manatdan ibarat möçberi Merkezi Bankyň kursy boýunça 285,7 Amerikan dollaryna, gara bazaryň kursy boýunça 50 dollara barabar. Azatlygyň ahallak habarçysy Türkmenistanyny dowam edýän. 25-nji ýylyň 4-nji güni bellänen medeniýet hepdeliginiň fonuny ýurtda döredilen şahsiýet kultunyň garnaşparazlyk, mirasçyllyk siýasatynyň mögzalýanlygyny habar berýär. Bu ýylyň medeniýet hepdeligi öňkü prezidentiň, häzirki prezidentiň kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29-njy ýylyna dolýan 68 ýaşynyň öňýanyna, 27-nji ýylyna Nowruz ýaýlasynda Türkmeniň Agöý binasynda giňden bellener. Halk maslahatynyň başlygynyň ýaş toýunyň Arkadag şäherine tutulmagyna taýýarlyk görülýär diýip habarçy resmi taýdan tasdiklap bolmaýan maglumaty salgylanyp aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, medeniýet hepdeligi geçen ýyl milliardlarça dollar harçlanyp gurulan. Köp binasy boş duran Arkadag şäherine geçirilip, esasan öňkü prezidenti mahawatlandyrmak görelgesinden uğraldy. Häzirki şahsiýet kultu siýasaty 1990-njy ýyllaryň başynda başlanyp, ilkinji prezident Sapar Murat Niýazowyň ilki ak saçly perişdi. Soňra
şahir diýip götergilenmegi, ömürlük prezident bolmagy netijesinde türkmen bolmadyk milletleriň wekilleriniň ýurdy köpçüliklerini terk etmegi bilen utgaşdy diýip habarçy bilen gurlaşan ýaşaýjylar aýdýarlar. Aýry-aýrylykda gurlaşan dürli hünärli adamlaryň anancına görä başga pikirli adamlaryň ýanylmagy, medeniýet söz atlygynyň bogulmagy, syýasy, ykdysady atlygyň ýoguz çäklendirilmegi, diňe bir adamyň agyzyna garamak syýasatynyň ýyl-ýyldan güýçlendirilmegi bilen ýurtda dowam edýän agyr ykdysat çökünlüğüň esaslary goýuldy. Adatlyk türkmen ykdysadyýetynyň dürli urlaryny işläp, türkmen döwletliginiň berkemegine goşan adamlaryň şol sanyny etnik türkmenleriň müňlerçesiniň hususy saýlaryny, emlaklerini ardan wakadan satyp başga ýurtlara göçenligini, niýadyň şahsiýet kultunyň döredilmegine gatnaşan adamlaryň onlarçasynyň soňky ýagdaýlary barady öz wagtyny habar beripdi. Şol ýurda niýadyw döwlet eýçiligindäki medeniýet gidýän adamlaryň ýurdun jinayetçilerden saplanmagyny getirýändigini aýdýardy. Beýleki milletleriň wekilleriniň ýurdy terk etmegi bilen ýurtda galan türkmen taýpalary jebslenip agzy bir bolmakdan geçen tersine ahallaşdyrmak syýasaty netijesinde taýpalaryň arasyndaky gatnaşyklar dartgynlaşdy we ýitileşdi diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Onuň pikirçe ýurda tebii gaýlyklardan girýän girdejiler lükkeligini Aşgabatda gurulýan köp gatly ýaşaýyş saýlaryny beýleki binalara harçlanýar. Bellesek soňky döwürlerde sosial media ulanjylarynyň arasynda ýaşaýan sebäplerini laýyklykda yerliçilik gep gurulmaly köp gözilip başlady. Paýtagtyň jemgyçilik awtobuslarynyň üstüne Hytaýda öndürilen täze awtobuslary satyn almak bilen doldurýarlar. Könülen hatardan çykan awtobuslar welaýatlere uğradylýar. Diýip adatlygyň söhbetdeşi döwlet serýişlerini alynýan awtobuslaryň hökümete ýakyn adamlaryň hem jüýlerini doldurýanlygyny belledi. Häzirki wagtda Türkmen prezidentiniň kakasynyň doglan gününi döwlet derejesinde bellemek üçin taýýarlyk görülýär. Bu davara Arkadag şäherinde guramalystyrylýar. Diýip adatlygyň söhbetdeşi bu davara gabat satyn alynan täze awtobuslaryň ýük ulaglaryna ýüklenip Arkadaga getirilendigini aýtdy. Onuň pikirçe Türkmenistan edilýän işlerde halk wagtydy az. Olar esasan syýasy matlaply bolup propaganda we yaranjanlyk syýasatyndan uralýar. Adatlygyň habarçylary mundan öňhem ýurdun dürli sebäpler üçin döwlet puluny satyn alynan awtobuslaryň ençe maýlap boş saklanyp prezidentiň iş saparlaryna gabat ulanmagy berilendigini, medeniýetiň bu täzeligi şahsiýet kultu propagandasy üçin ulananlygyny habar beripdiler. Aýdylmagyna görä, ilat üçin täze satyn alynan awtobuslaryň onlarçasy häzir Arkadag şäherine toplanyp Berdimuhammedowyň doglan gününe gabat ulanmagy beriljegi, prezidentiň halk hakyny edýän alada hökmüni görkeljegi meňdiýär. Hepdeligiň geçişini beýan etýän medeniýetde bu çäre medeni forum diýilip häsiýetlendirilýär. Onuň çäklerini geçirilýän çärelerde ýurdun ösüşleriniň opera, aýdymsal, kino we teatr, şekillendiriş, amaly hasam, edebiýat ýaly uğurlarda döredilen dörejilik mümkinçilikleriniň beýan edilýändigini öňe sürýär. Emma syýançylar şol sanyny Awstriýada ýaşaýan Nurmuhammed Hanaw bu dawara şowkunlary zorluk, halkyň boynuny dakylan zatlar hökmünde häsiýetlendirýär. Davaralar, şowkunlar bunu zor bilen etdirýärler. Şahsiýet kulturyny öňküden beter güýçlendirmek üçin edilýän hereketler. Olarky diplomatyň pikirçe bu hil netijesi syýasat beredilip oňa derek iş ýerleri döredilse, halkyň agyr ýagdaýyny düzeltmek üçin hereket edilse, ýolbaşçylar şonu awray gazanar. Şonu halkyň özi davara şowkun eder. Beýdik zor bilen etdirilenne hissat ütgemýär, bu ýurtlarga barýar. Hemme taraplaýyn. Diňe iqtisadi tarapyndan näl, medeniýet tarapyndan hem döwletdäki birinji adamlary öwmek üçin ýazylýan kitaplar bu hiç wagtdan döwletiň medeniýetini ösürmýär. Hanawyň pikirçe döwleti has erwet ýagdaýa getirmejek bolsalar türkmen ýolbaşçylary şahsiýet kultu syýasatyndan ýüze görmeli. Şu aralykda adatça Türkmenistana gelen daşary ýurt resmiýleri bilen
hökman suratda denýäli görüşýän Ulyberdi Muhammedowyň 20-nji ýyldan bäri jemgyýetçilikde görünmezligi, onuň Russiýanyň daşary işler ministri Türkmenistany sapar eden we prezident tarapyndan kabul edilen Sergey Lavrov bilen hem duşmanlygy synçylaryň arasynda türlü soraglaryň döremegine sebäp boldy. iyunda Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Russiýanyň Ukraina çözümine jogapkär ýokary wezipli ýol wassylary suud etmek üçin ýürüýti tribunal döretmek barada Ýewropa Geňeşi bilen şertnama baglasdy. Tribunal Ukrainada amala asyrylan agresiýa jinaýatyny deriňär we Russiýanyň ýokary wezipli ýol wassylaryny şol sanda prezident Vladimir Putin'i jogapkärçiligi çekmek mümkinçiligine eýe bolar. Her bir urus jinaýatçysy adalatyň bardygyny bilmelidir. Bu düzgün Russiýa üçin hem hukmanydyr diýip Zelenski Strasburgda Ýewropa Geňeşiniň baş sekretary Alan Berset bilen şertnama gol çekinden soň aýtdy. Russiýanyň her bir urus jinaýatçysyny şol sanda Putin'i hem jogapkärçiligi çekmek üçin berk syýasy we kanuny erk gerek bolar diýip Zelenski şertnama gol çekilenden soň Ýewropa Geňeşiniň parlamentar assambleýasynda çykyş etdi. Biz agresiýanyň jedaty galmaýandygyny anyk görkezmeli we muny tutuş Ýewropa bolup bilelikde amal etmeli diýip Zelenski soňra X sosial ulgamynda ýazdy. Ýewropa Geňeşiniň maglumatyna görä, tribunalyň itaati wezipesi Ukrainada agresiýa jinaýatyny amala asyran ýokary derejeli syýasy we harby ýol wassylary jogapkärçiligi çekmekden ibaret bolar. Belarusyň ýa-da Demirazı Koreýanyň wekilleriniň Ukraina garşy agresiýa jinaýatynda möhüm rol oýnandyklary suwud edilse, olar hem jogapkärçiligi çekilip bilinir diýilip beýanatda nykdalýar. Berset halkary hukugynyň hiç ýyly kadydan çykmasyz we goşy standartsyz hemmeler üçin degisli bolmalydygyny belledi. Ýewropa Geňeşi tribunalyň geljek ýylda işläp başlamagyna garaşýar. Emma suudun haýsy ýurtda ýerleşjekdigi entek kesitlenmedi. Bu Ýewropadaky adam hukuklary boýunça iň uly awraýly gurama bolan Ýewropa Geňeşiniň ýol başçylygynda ilkinji gezek döredilýän ýürüýti tribunaldyr. 46 agdaly Ýewropa Geňeşi Ýewropa bilelesiňiň düzümine girmeýär we onuň hatarynda Türkiýe, Ukraina we Britaniýa ýaly möhüm ýurtlar bar. Russiýa Ukraina çözüşinden soň bu guramadan çykaryldy. Zelenski Strasburg'a Gaga'daky NATO'nun sammitinden soň geldi. Ol Gaga'da Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen hem duşuşdy. Ukraina lideri Trump bilen geçiren duşugyny uzak dowam eden we möhüm gurrundeşlik diýip ýaşetlendirdi. Hemde Ukraina berýän goldawy üçin Trump'a minnetdarlyk bildirdi. Biz atyşyklary toktatmagy we hakyky paragçylygy gazanmagyň ýollaryny maslahatlaşdyk diýip Zelenski X sosial ulgamynda ýazdy. 50 minut dowam eden bu duşuk iki lideriň 2 ay öň Vatikanda geçiren gepleşiklerinden soň geçiren ilkinji ýüzbeýüz gurrundeşligi boldy. Men Zelenski bilen gowy duşuk geçirdim diýip Trump aýtdy. Ol batyrgy görüş alyp barýar. Ören kyn görüş diýip Amerikan prezidenti sözüne goşdy. Zelenski Trump bilen Birleşen Ştatlaryň Patriot howa gorunç ulgamyny satyn almak meselesini hem maslahatlaşandygyny aýtdy. Trump Ukrainanyň gosmaçy howa gorunç ulgamlaryny almagyna kömek etmäge taýýar ýaly göründi. Biz bularyň käbi ýerine Ukraina illeterli etmek mümkinçiliklerine gararys diýip Trump aýtdy. Şeýle-de olary edinmek gaty kyn diýip sözüne goşdy.